Davranın siratyna ömür ýollary Türkmenistanlar üçin watansöýçiligiň hormat derejäniň nusgasyna görülen Ussat Mollum, Edermen Esker, ilhalar insan Berdimuhammed Anaýyň we içeri işler edaralarynyň hormatly weterany Mälikguly Berdimuhammedowyň heýkellerine hemde halk akydasy ýadygärlikler toplamynyň pederlerimizin gahrmançylygynyň beýik watançylyk urşy ýyllaryna watan ugruna baş goýanlaryň edermenliginiň we 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer titremesine wepat bolanlaryň hatyrlanýan kunja bolan ruhy tagzim, milletin ogullary we baky şöhrat ýadygärliklerine gül desteler goýuldy. Konstitusiýa binasynyň öňündäki meýdançyda parahatçylyk, döredçilik we ösüş başlangyçlary bilen milletler belirleşiginiň hormatyna münasip bolan döwlet senamyz benetden ýaňlandy. Durmuşa geçirilýän iri harby özgertmeleriň çäklerine Türkmenistanyň ýurdumyzyň we dünýäniň taryhyna öçmez ýyl goýan şöhratly ata-babalarymyzyň edermenliginiň iň gowy häsiýetleri esasynda terbiýlenen harby hünärmendleriň täze nesliniň kemaligiligi belläliklidir. Harby akademiýanyň we ýurdumyzyň ugurdaş ýokary okul mekdepleriniň okuw maksatnamalaryna ýaş derkerdeleriň härki döwrüň talaplaryna laýyklykda taýýarlanmagyna mümkinçilik berýän täze okuw sapaklary ýerdirildi. Bilim bermek işine inovasyon usullar, multimedia enjamlary we sany tehnologiýa işçiň unanylýar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başly hormatly prezidentimiziň şany we münasibetli ýurdumyzyň harby hemde hukuk goraýjy edaralarynyň ýokary okul mekdepleriniň uçurumlaryna, serkerdelerine we professor muallimler düzümine iweren gutlagy golly. Döwlet başlamagyna gutlagyna watan mert pederlerimiziň bize miras goýan mukaddesligidir. Çünki şöhratly ata-babalarymyz ata-watanymyzyň berkarar bolmagy ugruna gahrmançylyk görkezip, türkmeniň adyny taryhyň sahypalaryna öçmejek harplar bilen ýazmagy başardylar. Şoň görä-de olaryň watansöýçilik, edermenlik ýolyny wepary bolmak her bir türkmen perdeni üçin benet merteberdir diýip bellenýär. Soňra Harby akademiýanyň uçurumlaryna ýokary hünär bilimi aradaky diplomlary we degişli döşe daqylýan nyşanlary goşulmak dawrat boldy. Bu ýeçäranyň dowamyna Harby hemde hukuk goraýjy edaralaryň ýokary okul mekdepleriniň uçurumlaryna serkerdelik şahsiýetnamalary goşuldy. Olar gadymy milli däplerimizde ýerip, harby kasama wepaly boljakdyklaryna watanymyza, halkymyza hemde hormatly prezidentimize ak ýörekden gulluga çekdiklerine kasam etdiler. Hemde şöhratly pederlerimiziň nusgalyk harby däplerini uly hormat bilen dowam etdirmäge taýýardyklaryny notadylar. Bellen şeýali almyň soňky gazananlarynyň hasabyna okuw usulýetleriniň kämilleşdirmegi harby bilim alýanlaryň okuwy bolan höwesini hasartyrýar. Şunda ýaşlaryň harby watançylyk ruhyna terbiýelenmegine hemde halkymyzyň milli watançylyk däplerine münasip dowam etdirjiler bolup ýetişmegine aýratyn ähmet berilýär. Ýaşlarda seweşçiň ruhy häsiýetleriň ösdürmegi, harby gullukçylygyň hünäriniň awraýynyň ýokarlandyrylmagy, olarda ata-watanymyzyň ykbalyna bolan jogapkärçilik duýgularynyň ösdürmegi we oňa wepaly gulluk etmäge bolan höwesiniň artdyrylmagy harby okuwlaryň biniýatlaryň esasyny düzýär. Aýratyn hormat Garagoly batalyonunyň harby gullukçylarynyň ýerine ýetiren görkezme çykyşlary hemde teatr artistlarynyň taryhy watançylyk mowdukly edebi sady kompozisiýalary dawratnajaryň ählatynyň ýerine ýetirmegine ýaglanan watançylyk aýdymy dawaranyň bayramçylyk öwüşgünini hasartyrdy. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadama tarapyndan işlenip taýýarlanan we hormatly prezidenti bilen başlanmagyna üstünlikli durmuşa geçirilýän diňe goran şäherde eýe bolan harby doktrina ýurdumyzyň öz ugtyarlygynyň, çäk bitewilliginiň, halkymyzyň parahat durmuşynyň gorany görüp durlandyr. Şeýlede Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesine we parahatçylyk feýjilikli daşary siýasata üýtgewsiz ygranlygyny alamatlandyrýar. Garaşsyzlyk ýyllar içinde diýarymyzda harby güýçleri härki döwrüň talabyna we ýörelgelerine laýyk derejede özgertmek, garaşsyzlygyň çäk bitewilliginiň ýurdumynyň durnukly demokratik ösüşiniň ygtybarly biniýady bolan milli goşulmady kämilleşdirmek boýunça äger türlü işler amala aşyrly. Döwletimiz harby hemde hukuk goraýjy edaralarynyň harby mümkinçiliklerini pogtalandyrmagy, maddi enjamlaryň biniýadynyň döwür wagtlaşdyrmagy, watan goraýçylarynyň münasip gulluk etmek hemde durmuş üçin zerur şertleriň döredilmegi hakyna ýygydy ala edýär. Şeýle maksat bilen diýarymyzyň durly kunjeklerini harby şäherçiler, serhet galalaryna, harby gullukçylar olaryň maşgalalary üçin ýürüýte amatlykları bolan ýaşaý jaýlary, sagaldyş merkezleri, sport toplumlary we meden ojaklary gurulyp bolmagy berilýär. Bugünkü ýatda galyjy çäratnyjlaryň dawaraly harby ýürüşi watan goraýşy sen asylly hünäre eýe bolup, akbarlaryny baglan uçurumlaryň her biriniň durmuşynda möhüm ähmeti bolan taryhy pursatlaryň jemlenýärligini alamatlandyrdy.
Hasama wupali, bilimli yuqarı hünärli edermen we saýla bolan hünärni wupali harby gullukçylar milli goşulmadan kuwwatydyr. Harby akademiýanyň we ýurdumyň harby hemde hukuk goraýjy idaralarynyň uçurumlary, serkerdeleri, professor muallimleri, hormatly prezidentimiz ýurdumyň ýaragly güýçleriniň beren serkerde başlygyny adyna ýüzlenme kabul etdiler. Şeýlede Balkan vilayetinde hemde Türkmenbaş şäheriniň awada milli syýahatçylyk zorlugyna baş faýdak meýdançadyna Gorunmak ministrlarynyň Harby Deňiz institutynyň uçurumlaryny hormatlamak dawarasy geçirilip, olara serkerdelik şahadatnamalar goşuldy. Ýaş ýokary derejeli hünärmenler harby kasama wepary bolup, Hazar deňizinde ýurdumyň bäkbitleriniň goragyny üpşin etmek boýunça öňlerine duran jogapkary wüzipeleri takyk ýerine ýetirjekdiklerini ananyrdylar.